Liwafila etinde COVID-19 alamatları olan niyatalar köpeliyar aşkıvatta sağlık idaraları karantina yapılıyar. Koronavirus alamatları olan niyatakların Liwafın köp uğurlu ketel khanatına kavul edilmeginin devam ettirilyenligini aydan Azatlık Radyosu'nun adının ağdalmalılığı şertiyle sökötteş olan yerli sağlık idaratının iş kârının sözlerine göre COVID-19 boyunca testleri onay netice veren adamlar köpölüptür. 18. yunda has köp hasta geldi. 19. yuna geçilyen gice yeni 4 adam getirildi. Sinagların netijesi oňin boldy. Olaryň arasynda ýene bir Lukmany şäheri bar. Ol poliklinikanyň Lukmany diýip çeşmemiz aýtdy. Onuň söýlerine görä COVID-19 Liwabdaky köp ugurly hastahananyň iş şäherleriniň arasynda hem tasdiklendi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň habar berişi ýaly 8-nji ýunda bu köp ugurly hastahanada anesteziolog şepagat ýetinde COVID-19 tapylypdy. Şondan soň ol maşgalaty bilen karantina salyndy. Hastahananyň iş şäherleriniň arasynda ýygyderli barlygy geçirilýär. Häzirki wagtda klinika iş şäherlerini ýygyderli barlygdan geçirýärler, emma netijeleri aýdylmaýar. Keselhana 14 günlük karantina izolyasiýa ýapyldy diýip Azatlygyň Liwap vilayatyndaky çeşmelerinden biri 11-nji iýunda aýtdy. Häzir Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň saglyk edaralarynyň iş şäherleri ýagdaýyň kontroldan çykýanlygyny aýdýarlar. Soňky bir näçe hepdeniň dowamynda ýylada arasynda öýkün keselleri mövjalýar. Häkimetler ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Lukmanlar bolsa pneumoniýanyň ýaýramagynyň COVID-19 keselinden başga zat däldigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu 19-njy ýunda saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrligi bilen habarlaşyp bildi. Ministrlikde telefon jaňymyza jogap beren işär resmi taýdan bizde koronavirus ýok diýdi. Resmi taýdan däl ýagdaý nähili diýip beren sowalymyz bol. Biz size beýle maglumatlary berip bilmeriz diýip jogap berdi. Şu döwürde Türkmenistandaky hastahanalar ýokunç keselden gorugyny güýçlendirýärler. Işgärler COVID-19-dan goranmak üçin niýetlenen ýüriti kostýumlarda işleýärler. Azatlyk Türkmenistandaky habarçylary ýurtda COVID-19 keseli bilen täze keselenen adamlar barada habar berýärler. 19-njy ýunda Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtyň howdan etrapçasynda ýaşaýan tutuş bir maşgalanyň koronavirusyň tapylanlygy sebäpli karantina salynandygyny habar berdi. Bir näçe gün ozal gararsy Türkmen News neşri howdan etrapçasynda ýerleşýän Aşgabatdaky 9-njy hastahanada bir näçe lukmanyň we şepagat uýasynyň koronavirus barlygynyň oňy netije berenligini, virus ýokuşan näsaglaryň hem bardygyny we olaryň hemmetiniň gözükçülük astynda saklanýanlygyny habar berdi. 19-njy ýylda Aşgabatdaky Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň käbir saglyk merkezleriniň karantina ýapylandygyny habar berdiler.